Mara vilayetinde ençeme hojalyklaryň elektrik energiýasynyň tebii gazyň we suwuň aýlyk töleglerini geçirmäge gurby çatmaýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20 sentýabrda Sebitden habar berdi. Şu günler Mara vilayetiniň dürli sebitlerine yerli gaz we elektrik üpçünçilik edaralarynyň işgärleri hojalyklara aýlanyp hojalyk hyzmatlarynyň töleglerini talap edýärler. Ýöne yerli ýaşaýjylaryň ençemesi yerli hojalyk hyzmatlary kärhanalarynyň töleg talaplaryny berjay edip bilmeýär. Haýsy hojalygyň gapysyny kaksaň, innika ýa-da soňka gelip aýdýarlar. Diýip yerli üpçünçilik kärhanalarynyň bir işgär Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmuşlukda aýtdy. Töleg toplaýjy işgärler kä halatlarda tutuş köp gatly ýaşaýyş jaýyna hiç bir hojalygyň töleg töläp bilmeýän halatlaryna duş gelýänini aýdýarlar. Olaryň aglabasy häzir hojalykdan hatda 20-30 manat kem çykanok. Ýogsa bolmasa iň bolmanyna boş goýbermezlik üçin 20-30 manat berip goýbererdim diýerler. Adamlaryň oňşuk ýagdaýy pes. Diýip marly töleg toplaýjy sözüniň üstüne ýetirdi. Türkmenistana soňky ençe ýyl bäri dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň üstesine 2018-nji ýylda ilatyň ýeňillikli tok, gaz we suw üpçünçiligi ýatyryldy. 2019-njy ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap bu hyzmatlar tölegli edildi. Garaşdyrlygyň ilkinji ýyllaryndan bäri ozal ilaty mugu tödürlenen hojalyk hyzmatlarynyň tölegli görnüşi geçirilmegi hususan eli ýuka maşgalalar üçin goşmaçy urgu boldy. Töleg toplaýjylar käbir yerli ýaşaýjylaryň maddi kynçylyklardan şikaýet edýänliklerini, käbirleriniň bolsa öz çağlarynyň hatda okuw esbaplaryny we egneşiklerini hem bergileriň hasabyna satyn alanyklaryny aýdýanlyklaryny belleýärler. Hatda geçen 2022-nji ýylda hem adamlaryň hal ýagdaýy bu derejede pesdärli. Iň bolmanyny gaz üpçünçiliginiň kesiljekdigi ýa-da elektrik energiýasynyň üpçünçiliginiň kesiljekdigi aýdylaryna ujypsy hem bolsa töleg geçirýärdiler. Bu ýyl bolsa adamlaryň hut özleri üpçünçiligi kesjek bolsaňyz kesäýin. Indi kaýda hem puluň artyp artmajakdygy gumana diýerler. Diýip marly bir elektrik energiýasy bilen üpçünçilik kärhanasynyň işgär Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistana ýeňillikli hojalyk hyzmatlarynyň şol sany tölegsiz tok, gaz we suw üpçünçiliginiň ýatyrylmagynyň ýa-ni yerli häkimetler hyzmatlar üçin tölegleri ýygnamak we döwletiň hasabyna geçirmek bilen bagly düzgünleri durmuşa geçirip başlady. Şäherlerde we obalarda hojalyklara elektrik energiýasyny we tebii gazy hasaplaýjy enjamlar oturduldy. Galy berse diýerli edaralardan käbir resmi namalar düzetmek üçin raýatlardan hojalyk hyzmatlarynyň tölegleriniň dolu geçirilenligi barada kepik namalar hemde guwahatlar talap edilip başlandy. Türkmen häkimetleri ilatyň töleg kynçylyklary we hojalyk hyzmatlarynyň üpçünçiligi bilen bagly habarlara hiç ýyl reaksiýa bildirmeýärler.